Ahlak, ahlak ve yine de ahlak gerek diyen men. Ahlak yok yerinde çökkendir yurt. Ösen yurtları bir göz ayla. Ahlak bilen yurdu ayakta duruyar. İnsanlık ölyendir ahlak olmasa. Neslinim çüyreyer ahlak yok yerde. Ondan sonra kul bolursun her yerde. Qarıştırsan ahlak bilen nefsini. Ahlak näme diýip soraýansynız, ol bir ýerde satylýan zat däldir. Ol adamyň içindäki wyjdandyr, adalatly, erkin ruhly häsiýet. Ol häsiýeti bize unutturdylar. İlki Arap imperiýa, soňra raşizm biziň baýlygymyza gözün dikdiler. Türkmeniň taryhyny ýazyp tersine. Ahlak üçün geçmişe dönmemiz gerek. Ýatlap göregludyr Gorkut atamız. Şolaryň ýolundan dowam etmeli. Täze Türkmenistan geljegimiz üçün.